Bir musulman doganymyz sorag edipdir. Ki meň ussam namaz çalasyn okaýar diýýär. Ussam diýýär, namaz çalam okaýar. Ussa bolmasyn, metjidiň ymamy bolsun. Metjidiň ymamy bolsun, her kim bolsun, namazy çalasyn okaýan bolsa, çalasyn näme manada bolýar? Semiallahu limen hamide diýmese etegiňi diýýär. E dikelip Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamdi dik duran ýerde aýtmaly. Araja şo Rabbena lekel hamd diýen bolsa durmaýan bolsa. Semiallahu limen hamide diýip diýmese etegiňi diýen bolsa. Bir. Iki sejdäň arasynda bir sejde etýärsiň, Allahu ekber diýip bir süňkde jaýlaşmaly-da, azyndan bir saniýe durmaýan bolsa. Ýa şu suratyny şu çalasyň ki, iki rekat ettehiýato okduryp göň galmaly ýerine bolýar-da. Sen ettehiýato manahym şu Esselamu aleýna we ala ibadillah diýip diýmeseň, göňüň şuje galýan bolsa, şu bir hasyr-husur namaz okaýan bolsa, onda ol adamyň yzynda namaz okamak dogry däl. Başarýan bolsaňyz, metjit bolsun, her kim bolsun, başga ýerde okyň, başga bir ymam tapyň, başga bir jemaat gözleşiň. Ýok, ymamyňy üýtgedip bilmeýärsiň, Başga jemaat ýok bolsa, onda öz dost-ýaryňy bilen özüňe bir metjit, bir metjit diýen, bir otagda bir ata namazhana bejerseň, şo tada barahyn namazyňyzy kamyl suratynda okyň. Has o-da bolmaýarmy, mümkin dälmi, onda öz öýüňde öz zenana, oglan-uşaklaryň bilen barahyn bilelikde inşallah jemaat etmek bolar. Okarym çalasyn namaz okaýan adamyň yzynda, asyl namaz okamak musulman dogan dogry däl.